57-nji jelese dersi fykhy müýesserden Nahmeduhu we nusalli ala rasulil kerim. Dersimiz bar mekruhat namaza. Mekruh diýerler iki form bolýar. Bir bolýar tenzihi bolýar, halala ýakyn. Bir bolýar mekruh tehrimi bolýar, haramyň hökmünde. Otam eger kitapda mutlak şu dogruda mekruh diýip getirse, onda şoň hemmesinden göwrän çekmeli bolýar ýani. Şon ulamalar Haýsy tenzihi, haýsy tährim bilen belli etse, onda beter gowy boljak. Emma ki belli edilmedik ýerde, şo taýda ihtimalyň ki tährimi bolsun, o da ba. On şo taýda şoňa habardar bolmaklyk gerek. Şu biziň aramyzda görseň malahym, ey mekruh ahym diýýärler. Mekruh da günäň bir ýerde, fark etmeýär. We inki olakan günäň biri näme? Olakan günäň biri günäni kiçjik bilmeklik ýaly. Hop baraýyl dersimize. 23-nji murat Fykh Müýesserden dersimizi alyp barýar. Balazaden her du asin az her du bazuýy hyş. Ýani namaz okaýaňda eliňi çermäp barahym şi hakga çermäp namaz okaýmaklyk. Keşiň kerahiýeti bar. O näme diýip, sen şu suratynda bagyşlaryň öňünde durup başaraňak. Şäherdaryň öňünde durup başaraňak. Şu suratynda gelip namazda şu halda bir edebana bilen durmaklyk Allah Taalanyň öňünde şu bir dogry zat däl ýani. Ondan soňra Ýigrimi dördünji näme? Namazhandan tenha baş şelwar, fakat balak bilen namaz okaýar, ýa fakat julbar bilen. Ýa tenha baş zir jama, ýa fakat erekgir bilen namaz okaýar. Behemrahi daşdan gudrat bilen puşiden pirahan. Bary bolup şuny etmeýär-de. Ýa bir adam bar hop hamana arnan kenaryna gidipdir, derýa kenara gidipdir. Köýnekden ogurlap gidipdirler diýýär, ýa ýel alyp gidipdir diýýär. Fakat balagy bar. O suratyny şo balak bilen namaz okamakda hiç bir günäkärçilik ýok. Ýa fakat barahym başga köýnekler ýok. Bir däne bar ahym nämesi bar? Ýaňky rekabisi bar. Şo suratynda başga zat ýok bolup durka namaz okymaklyk, onuň irady ýok. Emma şu egin-başlaň bola-bola ýene-de şu suratynda hakyt göreşek pälwany eliň şahsy çermäp, ýa fakat balak ýa şoparyň bir ýaňky rekabi halatynda ýa fakat bar ahym bir erekgil muratynda geýip-de bar ahym şu erekgil bilen namaz okymaklyk, şular mekruh, dogry däl. Seniň bar ahym Allah Taalanyň hakynda Bir esaby bi edebi bolup düşýär şu ýene musulman dogan. Şu taýdan namazyň kabul etdirjek bolsaň, şu zatlara gaýym durmaklyk gerek. Elbetde bir gürrüň bar nişada. Ýa men düýn öňünde goşuň darly iftasy bilen şu hakynda gürrüňdeş bolamda, şu wagt ýaňky bir eliň bir şak gelinçe çermemek bar şu wagt. Atly suratynda şu wagt türkmen iliň arasynda edilýän zat. We hiç kimin bi edebi bilenak. Ýa sen şu wagt türkmen iliň arasynda şak gelinçe bir adam çermek gelse, Atly däl ýani. Ýöne bir hyýabanyň marakyň gelip latlarynyň birisini etýär-de. Atly adamlar muny edenak. Emma atly suratynda sen şu wagt şu goşaryňa çellim, ýani moçuň depesinden bir tarap dolaýan da köne şey dämi? Şuny çermek gezmeklik iliň arasynda bir edebi-de bilinmeýär. Ýa ondan bärde-de sen gadymrak türkmen marahym azançylar ýa zatlar görseň bunu zawallymyza girberýändirler. Ki şolar-da bir zady eşlik girberýärler. Ki erek gilli, erek gilli diýen ýaňky Näme diýerler adyna? Aslyn kuta bilen namaz okymaklyk. Onam şu zatlaryň mebnasy urf. Ýagny gadym zamanda şu forum egin-başlary geýmekleri, ýa şatda şakense çermemekligi näme diýerlemişdik? Aýyp bilýärmişdik. Emma bu zamanda indi iliň arasynda şu zatlar aýyp bilinenak, aslyn kuta bilen rahat gezilip ýa. Esl namazda ol bir egin-baş bilen namaz okymak diýe gawy diýe. Kesen şo bilen namazyň, şol bilen, şol egin-baş bilen sen mihmanyň öňüne çykyp biljek bolsaň diýýär. Onda sen şo bilen mihman ile öldür, asyň kötä bolagly. Mihman ile öldür, eliň şak çermemeklik bir atdy bolagly. Ondan şu taýdan şuň kun fetwa şuňa bermeklik gelşikli gördüler ki haýsy bir adam bar hem bir şo suratynda asyň kuta bilen namaz okyda, ýa elini ete çermän bilen Bir kerahiýet indi näme diýmeklik gerek şuňa? Aýryly diýip aýtmaklyk şuňa gelşikli bolýar diýip barahym o men Darüftaý göç bilen gürrüň edemde şuňsine şu formrak bir nezer doladylar maňa garşy. Oňa şu taýdan bu zatlara şu zamanda giriberip bermeli däl ýani. Bu fakat balaň gürrüň däl, fakat zulbaryň gürrüň däl, ýa fakat erekiliň gürrüň däl-de bilýäňmi? Ýöne bir asyň kuta iki şo bilen toýa gitýär, ýasa gitýär, iliň arasynda gezip ýär. Özi tutmagym arasynda şoň gyýafa urup geýýär. Aslynda iliň arasynda hiç bir aýyp bilmeýär. Pes onda Haýsy bir puşa çekişi iliň arasynda şony barahym bir dindar adamlar aýyp bilmeýärmi? Hop bidin adamlar sen görýäň sen şu wagt oşa jurbalyň barasyny ýyrtyp öz awrasyny köküzi kesip ýer. Olaň orfy bize barahym melak däl. Belki dindar adamlaryň arasynda haýsy bir egin-baş iki şony irat bilmeýän bolsa şo suratynda namaz okymaklykda şunda bir muşkil ýok musulman doganlar. Wallahu a'lem bis-sawab. Ondan sonra 25-nji namazhandan basar basar berhen bidun uzr. Kelläň ýalaňaç namaz okamaklyk şunda kerahiýeti bar. Ýagny baryň bolup börük geýmesizlik. Biz baryň bolup hetmin börük geýmeklik şu bir jülbe mustahabbatdan. Bir wagt bolýar hop sen marahym börük ýok bolýar ýa ýadyňdan çykýar muny bir günäkärçilik ýok. Emma başaryp elinden gelip aýyl çeksen börük näme diýip-de marahym bir halaty estihza ýa bir kutahi bir bi ähmiýeti edip şu zatlary geýmeslilik şunda näme? Şuň kerahiýeti bar. Aslynda dogry zat däl ýani. Ýa bidune derzerdaşan maslahat diýipdir. Bir maslahat gerekli bölügini çykarýar. Tarapa mana özüni öýde zatda bir pes päl bilýär-de. Aý men kelläme zat goýarda bir lyýagatym ýok diýip, şol pes pällik bilen durjak men diýip öz ýerinden öz şeýdip dursa, munda da bir muşkil ýok ýani. Emma bir gürrüň bar da, şu wagt biziň öz jamamyzda şu gaýry mukallitler bar, mezhep gerekýär diýip ýörerler. Şunuň bir şoary bolugurşy, börük geýmek gerekýär diýip. Çünki şolar şony şuar bilip ýerli jamaada we çünki şolar şu suratynda şu gyýaf bilen tanylypdyr biziň aramyzda. Şu taýdan seni musulman Hanefi mezhep şony özüňe gerekli tutmaklyk gerek. Ta ki näme üçin? Sen töhmetden gaçmaly. Sen wagty bir mustahap etmeklik bilen sen töhmetden gaçýan bolsaň, adamlary sen töhmet gozgurmadan saňa özüni alyp galýan bolsaň, Şu taýda gerekli näme? Şony lazym tutulmaklyk gerek musulmanda. Onuň şu taýdan başardygymyzdan börüksiz namaz okymaýly. Belki daşarda gezip ýarkaňda hem mana kelläňe bir zat örtügli bolsa, sebaýyňky seň sylag hormatyň artýar. Sen şu börküje gezseň, sen adamlaryň arasynda sylag hormatyň fark etýär. Emma sen sebaý bu barada hem bir dini hormat sylag artýarlygyndan aýra, Şuň janyňa-da şundan peýdasy bar diýýär. Şu günüň äşe eler zatlar urýar-a kelläňe. Şol kelläň örtügli bolmakda şunda kän peýda bar diýýär. Hop, baraýly. Soňky näme? 26-njysy namaz okymaklyk bir sebiň yzynda. Ki öwki sepde näme diýýär? Jaý bar diýýär. Sen barýarsyň sen ştada. Sen öwki sepde jaý bolup durup, ýöne şony doldurman yzda garaz, yza galmajak bolup namaz okymaklyk Şu mekruh zat şu bir günäsi bar şuň. Şo taýdan şuny hetmin zeruri öwki tarapy näme etmek gerek? Doldurmak gerek. Dogry sen yzda dursaň namazyň bolýar, öwläp okamak gerekýär. Emma hakykatda seň namazyň kamyl däl we sen halafy sünnet emel edip dursuň. We şeýle bir zat näme ynsany Allah Taalanyň bir has rahmatlaryndan daş bolmaklygyna sebäp bolýar. Onsoň şo taýdan sen barýarsyň mesjide, öwdäki tepde jaý bolsa hop ýetişseňem baryp durarsyň-da. Ýetişmäniň bilen näme? Bolan iş ýok. Bir rekat gijä galyp durdyň, jaýja turakam näme etmeli? Namaz okamaklyk gerek. Şu suratynda. Ondan soňra 27-nji näme? Şomurdan aýat we tesbiha ba angoştany hyş. Sen hem indi tesbihatlary azajyk üç tarap aýtýaň. 5 aýtjak, 7 aýtjak, 9 aýtjak da. Şu suratynda şolary 1, 2, 3 diýip el barmaklaryňy sanamaklyk şuň kerahiýeti bar diýipdirler. Fakat bir namazy ijaza berlipdir şoňa, namazy tesbih bardyr. On tarap, on bäş tarap aýdylýar ahim. Şo namazlarda bar ahim, ýuwaş-ýuwaşdan barmagy gymylatmaklyga ejaza beripdirler. Galan namazlarda şol dogry däl, belki näme öz zehni tanamaklyk gerek. Ondan soňra pak kerden haki ke uraziyet ne mümkün. Ezuyi hiç deresine namaz. Sen düzde namaz okypdyň, hulasa bir samynda namaz okypdyň. Maňlaýyňa bir zadyňa bir gumjaga oýan beýan degýär-de sen. Onam şo sen rahatjakda duň bir ediyet beripdi durunak. Şu şo tugrasy edip bermän duran zady şol aýyrjak bolup alada etmeklik şu-da bir dogry zat däl. Şonda sen Allah Tagalaň azamatyny bir inlemän duran adam bolýarsyň-da. Ýöne öleýäň beýle sen gymyladyp. Dogry aýtýaň bir zat magnyňa dürtüpdir, edip beripdi. Ony aýyrsaň oňa muşkil ýok ýani. Emma aýrym bir edip bermän duran zady aýyrjak bolup başa gaýyp durmaklyk şu-da bir dogry zat däl ýani. Ondan soňram 29-njy baraýly. Besende kerden Der secde tenha ber pişani bidun uzr. Fakat maňlaýyň bilen secde etmeklik. Secde ne form etmeli? Hem burnuň bilen hem maňlaýyň ikisi bileje ýere degmeli. Secdede ýatyrkaňda niräni gözlemeli? Burnuň ujuny gözlemeli. Bir adam näme etýär? Bir uzur ýok. Bir adam uzur bolýar, burny ýara bolupdyr hamana. Hop, onda hem maňlaý bilen secde etýär, o muşkil ýok. Emma bir bidun uzr fakat maňlaý bilen secde etmeklik şuň kerahiýeti bar, şuň secdesi kamil däl. Elbetde, hä secde wajyp bolanak. Allah temjen towfik bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.